Hayırlı irtahar barşağızga da. Noyabr ayının 19-njy gününi salamlaýbys bugün. Kalfak kidmeli bugün. Ayda bir de gaýda bir tatarşa kalfak ýeskile. Isen sag bolyk, aralaşypdyryk. Bugün sizge okuysa şegerim menim bik üzünçelikli hem bik gyzykly hem de dürüs diýmen men şulay kilişirsiz sizde. Mene şigirler yazganda gilgine süýü, mehabet, tugan il, tugan ýak, gaýynlar gilşuşundagina şigir ýazyp bolmaý. Andy şigirni ýazalar nindedir isim alar üçin, maktalar üçin. Men indi bütün türlü temany da guzgatam. Meňe ol gyzyk, men izlenem. Men maktanır üçin ýazmaým, men özüm üçin ýazam. Hem indi meňe gyzykly türlü temany guzgatuw. Mene köp tapkyrlar men kişiniň aşaganyn gözetgenim bar. Meňe ışy şuşy hal. Kişi nişik kiyine, nişik aşy, nişik özün özü tutar, nişik süýleşe, anyň temlemi, nindi sözler gullana. Mene bu gyzykly. Hem men özümni de gözetem, hem şulay men özümni terbiýelim de. Mene aşagan kişileriniň köpkine aşagan kişilerini garap durganym bar. Aşawnyň da özüniň bir maturlygy bar. Maturlygy da bar, ýemsizligi de bar, şakşylygy da bar, bütün türü de bar aşawnyň da. Hem men özümni de şol şigirge kiritdim. Men özümde türlüçe aşap goýam. Bütünleý de aşygyp goýsam, men bütünleý de owurkebek aşap goýarga magam mene şundyrysy. Aşawnyň da öz maturlygy bir paýemy bolsun diýdim. Bir gadetim bar ýaman, hiç taşlay almaým haman. Kişiniň aşagan çagyn küzetirge ýaratam. Bir kyzyk tabyp garym ol matur awuzlarga. Mene hazır köpni körgeç şigir buldum ýazarga. Birew aşy ekringine tişirmi balşygynda, bir tawuş çygarmaýgyna tägem kire awuzga. Birew aşy şypyr aşny şulay şümere. Nihal etsin ol şulayga gadetlengenge köre. Aşygyp aşy birewler şeýnep şak ilgiresi. Bir aşyla bir ýabyla awuz etteginesi. Birew kaba kiseklep, aşypmyşa pik iplep, kimdir tyga äpini de bary urtalay büklep. Şepildep ýep bere birew, bütün temlerin toýup, gyzykly garap turarga garagan bar unutylyp. Wagt birewni küzetdim de rahmet eýtesim keldi. Awuzyndagy tegemni ol 50-100 kat şeýnedi. Eýlendirdi. 50 ýok idi tişi. Mene şulay garap tursaň, türlüçe aşy kişi. Awuzlaryn bürüp aşy bir dostum matur etip, şeýnegeni de görünmeý, ýutkanyn turdum kütüp. Tegirmen tartalar meni bir irkeý susagyna. Kyzykly indi garasaň anyň zur awuzyna. Menim damir abyýymda merhum süýeydi it. Şähsen bir tabak itni ol ýalt bitireydi. Äzrek salgan çagy bolsa aýruşa bik kyzyk. Süýekli itni tygada ýalt süýek koýar çygyp. Zavod işkerte diýersiň şyga şista süýekler. Şulay şista aşamazdyr hatda aşykkan etler. Birew kisipkine aşy bütün bolgan nerseni. Aristokrat jyny kagylgan, belki şulay temli. Wat sizlerge eýtsem eýtim, köpmi awuz küzetdim. Gaýyplar ýok, şaýaram men, gazetge ýe herkim. Min özüm aşaganda dürüsini eýtirge kerek. Smatra kim bilen aşym men, tertip şundan ibaret. Bir özüm aşagan çakda minde ýep berip salam, birni kabam, 5ni ýazam, mene şulay kılanam. Turmuş kyzyk göre bilseň, anyň bar halatlaryň, siz okuşylaryma menim barsyn 1000 rahmetlerim.
Менә шулай ашаганны да күзәтеп торганым бар, сөйләшкәнне дә күзәтеп торганым бар. Кызыклы чынлап та тормыш. Исән-сау булыйк. Бу инде гаепләү түгел, шаяру, кызыкларны күрү, гаепкә алмасын укучым, чөнки язганда төрле нәрсәне язасы килә, төрле темаларга тукталасы килә. Бу минем яраткан шөгылем дип кабул итегез. Сәлам юллыйм. Әлия Солтан.